Dur. Näme üçin ellämok? Elleýän şuny. Tutýan häzir, seret. Makga beýtme, Makga. Hudaý kesin, elleme şuny, git şu ýerden. Hä? Git şu ýerden. Eý, maňa ber diýen birini. Men çekýän Makga, Hudaý kesin, meň malym bolsa bererdim. Git şu ýerden. Kimiň maly şu, kakaňkymy? Hawa. Birini alaýyn soň sen ýok diýäý, ýitdi diýäý. Ýok. Hä? Bolanok Makga. Bolanokmy? Bolanok. Bor onda, gelip alýan lişni şu maly. Şu alaňok Makga, Hudaý kesin. E, basdyryn Makga, Hudaý kesin. Basdyr. Hawa. Bu da kes basdyryn dälini tutma Makga. E nädip basdyrjak men seň ýerime girip malyňy alsam nädip basdyrjak? E, Bas, basdyryp bilerin öýdýäňmi? Basdyryn, näme basdyrman? He? Nädip basdyrjak? E, jaň etsem öýe baryp, ben jaň etsem. Aha, nirä jaň etjek? Organamy? Hawa. He? Men lişni alýan şu malyňy seň. Ellemesin Makga. Bar gitsen arkin. Eý, elleýän diýýän. Makga git şu ýerden. Kime jaň etjek, organa jaň etjekmi? E, gitsene Makga. Eý, getir aljak men birini, a tutýan häzir. Elleme Makga da. Basdyrjakmy? Makga git şu ýerden. Basdyrjakmy? Git şu ýerden Makga. Ýo, basdyrjakmy? Haş git şu ýerden. Basdyrjak bolýaňmy? Git şu ýerden, ha git. Ýa gitden haberim gitden ha. Aha. Jaň etsem. Tutup indi.